Ine şu gün men Kaliforniýa uniwersitetiniň Dewis hukuk fakultetiniň 2 ýyllyk magistr programmyny jemleýän. Ine düýn final ekzamenimiz boldy. Nesip bolsa ertir gutardyş çäresi bar. Aslynda bu meniň dördünji gutardyş çäräm. Men öň Türkiýede 9 Eýlül uniwersitetinden bakalawr, magistr we ylymlaryň doktory, ýagny üç sanak derejäm bardy. Ýöne ine täzeden magistr derejesi üçin Türkmenistanyň Bilim ministrliginiň sanawynda 62-nji ýerde durýan, ýagny dünýäniň iň gowy uniwersitetleriniň sanawynda 62-nji ýerde durýan Kaliforniýa uniwersitetiniň Dewis hukuk fakultetine gelipdim maşgalam bilen. Ine bilelikde ine şu gün jemledik. Ertirem gutardyş çäresinden size Wideolary ibererin, paýlaşarys Ata Watan TV YouTube kanalymyzda. Ine häzirlikçe hoş sag boluň. Şu wideonam özüme bir ýadygärlik bolsun diýip ýazgy etýän.